Boom! Mbappe PSG bilen şertnamasyny uzartdy. Real Madrid we Florentino Perez dälire. Manchester City Angliýanyň çempiony. Milan bolsa Italiýanyň çempiony. Bölümüze başlamadan ozo like koýýas, tesbir ýadýas, täzelikleri saptyrmalar üçin jaňylagy basýar. Kanaly goldajaňyz bar bolsa web mania kaşuly belledim hapishanede gollap bilirsiňiz. Futbol täzelikleriniň 14-nji bölümini bolsa başlaýas. Manchester United öňümüzdäki Tomsky transferde futbolçularyň köpüsi bilen hoşlaşar. Olaryň arasynda Juan Mata, Edinson Cavani, Nemanja Matic, Jesse Lingard, Paul Pogba we Wan-Bissaka ýaly oýunçular. Manchester'ın ýolbaşçylary bolsa, öňümüzdäki transferde Ten Hag'y 150 milyon eurodan gowurak täze oýunçular getirmek üçin berer. Koulibaly Napolini ýakyn wagtda terk eder. Oýunça bolsa Barcelona, Manchester United, PSG ýaly toparlar gyzyklanýar. Ziyara Sport çeşmesinin aýtmagyna görä, Barcelona'nın ýolbaşçylary eýen 30 ýaşly gowrakçyny öz toparyny getirmegiň ugruny düşündigini aýdyp geçýär. Chelsea ýakyn wagtda sanksiýalardan boşadylýar we Tomsky transferde eýam işläp başlar. Goal.com çeşmesiniň aýtmagyna görä 10 sany her pozisiýada oýnalýan tanaw düzüldi. Zulkunde Sevilla'dan Mbappe, PSG'dan Marco Cucurella, Brighton'dan Juventus'tan Matthias de Ligt, Milan Skriniar Inter'den we başgalary. Chelsea'nin ýolbaşçylary Rudiger'in ýerine tutup biljek oýunçulary hem getirjekdigini Tuchel'a ýetirdiler. Mbappe Real Madrid'i owadanlap sokdy. Italiýanyň belli bir jurnalisti Fabrizio Romano ilkinji bolup Mbappe'nin PSG'de galajagyny we şertnamasyny uzatjakdygyny habar berdi. Şertnamaň uzalmagyny bir gün öňünden Mbappe'nin ejesi täze şertnama PSG bilen bolmaly. Berde hemme zat gutardy diýipdi. Bizde Real bilen hemde PSG bilen dilde görleşip goýulan şertnamamyz bar. Ýöne indi Mbappe haýsy bolsa da birini öz saýlar diýdi. Görşüňiz ýaly Mbappe PSG'ni saýlady. Real muştaklary gynanandyr, ýöne gynanmaň diýjek. Näme üçin diýende Real hemişe Real bolýar. Manchester City Angliýanyň çempiony. Angliýanyň çempionatynda soňky turda Manchester City bilen Aston Villa oýnady. Beýle oýunda bolsa Liverpool garşydaşy Wolverhampton bilen oýnady. Eger Manchester City Aston Villa'dan utulan bolsa, ýa-da oýun deňlikde gutaran bolsa, Liverpool öz gezeginde garşydaşyny ýengen bolsa, Liverpool Angliýanyň çempiony bolardy. Angliýanyň çempionaty bolsa şu mövsüm toparlan ýeri, netijeler dolu şeýdip gitdi. Görüşüňiz ýaly Manchester United hem uly umytlar goýulypdy. Ýöne ödemedi. Everton bolsa Lampard bilen eýdip çempionatda galylar. Bolmasa championship'e gidip bilerdi. Inni Manchester City, Liverpool, Chelsea, Tottenham Çempionlar Ligasyna gatnaşmaga dol mümkinçilik kazandy. Arsenal, Manchester United Liga Ýewropada oýnar we West Ham Liga Nasiýada oýnar. Milan seriýanyň çempiony bellik. Milan soňky gezek 2011-nji ýylda çempion bolupdy. Innem 2022-nji ýylda. Üýtgeçik bir fakt aýdyp geçen 2011-nji ýylda Ibrahimovic toparda bar wagtda çempion bolupdy. Innem şu mövsüm Ibrahimovicin barlygynda. Oýunçy bolsa mövsümiň ortasynda şeý diýipdi. Ortaça 40 ýaşynda öýde sigara çekip öz karýerasyny özüň baha berip oturýan. Ýöne men entek taýynda bu sigarany otlamana diýipdi. Inne mövsümiň ahyrynda soňky oýunda oýunçy haýran galdyrjak hereket etdi. Bir çüýşe şampan bilen sigarany otlap, topary bilen ýeňişi berledi. Bu näme alamatyka? Ibrahimovic şundanam karýerasyny tamamlajakmy? Manuel Neuer Bavaria bilen şertnamasyny 2024-nji ýyla çenli uzatdy. Onu belläp geçsek bolýar. Real Madrid hem 35-nji çempionlugyny gazandy. Mbappe'niň alyp bilmändiň soň top hüjümçi futbolçuny almaz. Indi Real Madrid Braziliyalı yaş talantlar Vinicius Junior bilen Rodrigo'nun top yıldızlar bolar diýip garaşýarlar. Russiýanyň Zenit toparynyň hüjümçisi Artyom Zhuba topardan gidýärini beýan etdi. Rus futbolçy Amerikanyň bir näçe toparlary gyzyklanýar. Ondan başga da Türkiýanyň Fenerbahçe topary hem gyzyklanýar. Gelin indi Türkmen futbolumuz barada hem aýdyp geçeýin. Şu gün online görnüşde Malaziýanyň Kuala Lumpur şäherinde ýaşlar ýygyndylaryň, ýagny 20 ýaşlylaryň gatnaşmagynda geçiriljek Aziya Kubogy 2023-nji ýylyň saýlama tapgynyň beji çekişlik dawrasynyň geçirildi. Bu barada TFF-nyň resmi saýty habar berdi. Onuň netijesinde ýygynda toparymyz da toparçyda Iordaniýanyň, Hatay Taýpeýini, Siriýanyň hem de Demirgazyk Mariana adalarynyň ýaşlar ýygındylary bilen bäsleşme mümkinçiligi aldy.
Iklim ýaşyny saýlama tapgyrynyň duşuklary şu ýylyň dowamında merkezleşdirilen görnüşde Ýordaniýa döwletinde geçirilir. Ýeri gelende belläsek, ýaşlar ýygyndy toparlaryň arasynda Aziýa Kubogynyň final tapgyryny 2023-nji ýylda Özbekistanda geçiriljekdigini göz öňünde tutulýar diýip Türkmen portal çeşmesi habar berýär. Dostlar, biz ýa futbol täzelikleriniň 14-nji bölüminiň ahyrına ýetip gelýär. Halan bolsaňyz like, agza bolmadyňyz bolsa aýdyp oturmaýyn ýene bir gel. Agza bolup kanaly goldajagy bar bolsa da webmany üstü bilen gollap biljeňizi ýatla diýär. Şuň täzelikler şundan ibarat. Futbolçy barada gepleşimiziň indiki bölümine gaýsy legenda barada bolsun, onam tesbirde ýa-da soapşestva geçip ses berip bilersiňiz. Hemmäňiň janyňyz sag bolsun. Indiki bölümlerde görüşýänçä, hoş, sag bolun.